Ey cemaatler, ey mümin, musulman ve fitne ve afet küfülün zamanında Allah ve Resulullah'a imanını kamil olan Türkmenli olla. Allah Teala hiç kaysiyinizi ve hiçbir musulmanı iman baylığından ayırmasın. İman baylığı bilen yaşap, iman baylığı bilen can verip, iman baylığı bilen mahşer meydanı yürümek hemmenize nasip etsin. İçeriliğiniz bilen ve şıtak ihlas etýärler ve canı bilen gelecek bolup gelip bilmeýärler ve wagt tapsa dinleýärler ve ondan soň hemme musulmanlara Allah şu uly nigmaty nasip etsin. Inni derslerini aýdaýlyn. Adam bedenini azab bolsa, merizçilik bolsa, ayağı ağrıyer, diz ağrıyer, bil ağrıyer, ya içinde bir narahatçılık var, ya kellesi ağrıysa, öz içerisine, ya doktöre, ya tebibe, ya geliyen sorayan adamların arasında, mene şizilik narahatçılığım ma deyip aytmağın işgali yokmuş. Onu naşkurluk mukadimellerle. Gör enemiz Hazreti Ayşani Peygamberimiz de men kellem ağrıyer diyer. Hay kellen ağırsa aytma, sabretti otur diýmendir. Belki Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aydypdyr, bel ana wa ra'sa. Belki men kellem senkiden beter ağrıyer, wagt kellem aýdypdyr. Türkmenin bir aýdýan kefi wa halis dinin aýdýan zat şu. O da Türkmen näme diye bir Türkmen meriz hal bolsa, ay men naşkurlyk aýdamak diye. Yönü diye falan ýagdaý men üstüme düşüp ötýär diye. Dogry dinin ijazat beren ýagdaý iş. Men alan misalyny aýtyp bereyim. Ay men naşkurlyk edemek diye Hudaý Taala diye. Şikayet edemek, zeyrenemek Allah'a diye. Yönü şijirik ýagdaýym şijirik kynçylygyma ba diye. Ya merizçilikden, ya algı vergiden, ya zindigisinde, yaşayışında kıyınçılıktan bu zatları birine aytmak, hey sen aytsan dereceğin adalar hadip bolacak değil. Sen sogabın adalar hadip bolacak değil. Emme belli zat ki bir adam bidirek edip aytsa, men başımdan şuna rahatçılık savulmadı bir zat deyip bidirek edip Allah'ın kadarına narizayet bolup, radi dayanak bolup, qaharlen aytsa o belli zat, o bidirektigi. İnne bir misal aýdaýlyn. Hazreti Ahmed ibn Hanbal ehl-i sünnette 4 mezhep başyň biri. Fiqh Hanbali'de İmam Ahmed ibn Hanbal marizmiş, düşükte yatanmış. Bir şu zamanı var alim, bir tebib şonu soramanı vardır. فقلت كيف تجدك؟ فقال أنا بعين الله عز وجل. Ahmed ibn Hanbal'ı soramana vardım ve sordum, necre halın dedim. Ahmed ibn Hanbal aydıptır, Allah'ın özü hazır nazır da deyiptir, bol ya da deyiptir. Derdini aytmandır. Hudayva da bolor deyiptir. Ohun bir tebib alim adam, Ahmed ibn Hanbal'ın sonra, yani yanından turdum ve Hazreti Bişir diyen evliya adam, öz zamanı veli adam, büyük insan, o da mariz yatıydı düşüktü, onu soramana bardım diye. فَقُلْتُ كَيْفَ تَجِدُكَ؟ قال أحمد الله تعالى إليك أجد كذا أجد كذا. Onu ol büyük pir evliya adam soramana varamda necre halın dedim. Onu ol evliya adam aytti, Allah'a naşkura de, Allah'a şükür et diýenipdir. Yönü men şu dertleme, şu narahatçılıklama ba diýipdir. Ine bir derdini aýdypdyr. On bu alim tebib mundan sorapdyr. Sen men palan derdim ma diýip aýtýan, naşkurlyk bolmaýarmy diýipdir. Ine şondan jogap eşitjek bolýar. Onda Hazreti Bişr aýdypdyr, an İbn Mes'ud radıyallahu anh, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان الشكر قبل الشكوى فليس بشك. إنه ينقتبيب عالم آدم مريض yatan Bişr hafiden soraptır, necre halın deyip, o da aydıptır, naşkura değerliptir, Allah'a şükür deyiptir, yönü men şu derdime ba deyiptir.
Oham tebib aýdypdyr şi sen şi dertleň aýtmak näşükürlük dämi diýipdir. O pir de aýdypdyr ol ewliya adamda. Resulullah aleyhisselam'dan mübarek hadis var diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr. Eger derdin aýtmakan Hudaýa şükür men näşükür de meňe derdim falan diýip aýtmak günäkärçilik däl Peygamberiň sözü barahim diýipdir. On bir alim adam aýtdy, min ýanyndan turup ýene öňkü Ahmed ibn Hanbalyň ýanyna bardym diýe. Oňa baryp aýtdym diýe, Bişri Hafiň soramana baramda Allah'a näşükür däl ýöneş derdim ma diýdi. Şu barada da Peygamberimizden mübarek söz getirdi, hadis getirdi diýdim. Ahmed ibn Hanbal waq ola jedil adamsy dädi. Ola hakyň ýygyny, amalyň ýygyny, ihlasyn ýygyny her kimden eşitselerdi. Men indi melek şeýtjek diýerin onna diýipdir. Indi melek her kim soramana barsa Allah'a men näşükür diýmişdir. Ýöne aýdamal adam bolsa mene bir oňmaýan ýagdaýym ma aýagymda ýa diýdimde ýa bilimde diýip aýtýanmışdy. Ine türkmenine bir bolýan ýagdaýda meriz hal bolsa, "Yo Hudaýa şükür halim gow, näşükür de ýöne falan ýerimde bir azaba, sowgat bar" diýip aýdylýan. Ine bila bir uly ders boldy. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam men kellam agriya diýip aýtýanyň ulamalyň aýdýan dersi. İkinci ders biz zindagide erheleğin arasında, oğlonşoğun arasında, enatan arasında terbiyet vermeli ýagdaýlardan. Öýlenirler we enatalar oğulgyýdy adamlar şylaýçyk gurruny mäkem gow düşünürler. O da näme gurrun? Eger öýüň içinde, ola kan adamlar. Biz gyýzlamyza, gelinlemide, oğullamyza terbiyet bermelidir. Eger öýüň içinde bir zenana, bir gelin bir ýerinden narahatçylyk bar bolsa, ýa kellesi agryýanmış, ýa dişi agryýanmış, ýa hawasy ýokmuş da, erde soraýan näme bolýar saňa diýse. O belli de äri onu tanýýar da, şoň bolup durşundan hawasy ýokdugy belli. Tutuk hawasy. Yo maňa hiç zat bolanak diýip şonu aýtmasa günäkär bolýar da. Näme diýip aýtmaýar? Şoňa aýtmaýar da. 2 gün, 3 gün, 4 gün ýa bir hefte soňra aýtýar, "Ay men dişim agryýar" diýip. "Ay men kelläm agryýar" diýip. Tarafyň içini ýakyp eziyet berýär, zalim da şol adam. Bay pakir daşyndan aýlanýar, "Näme bolýar saňa aýt da" diýe. Yo maňa zat bolanak diýe belli Allah diýdi. Enemiz Hazreti Aýşa we alime rahmet bolan Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam wezde turandan aýtdy, "Kelläm agryýar" diýipdir. Resulullah aleyhissalam aýtdy, "Men de kelläm agryýar" diýipdir. Aýdylýar da içeriň bolsa. Ýan gurrun geçdi. Dosyň gelse aýtsaň işgali ýok, soramany gelen adam aýtsaň işgali ýok. Soramany gelýän adam bir merizden edafa da soramallar, ol joda gurrun, ol öz başyna gurrun. Ýöne näşükürlük dämişdik da. Emme öýüň içindäki adamy hükmän aýtmaly. Delili näme aýtman goýýar. 2 gün ýetýär, 3 gün ýetýär, 5 gün ýetýär. Oğul ýa bir gyz. Ene diýdi saýtdy wagtjan oğul näme bolýar saňa diýe. Yo maňa zat bolanak diýe. Belli bir zat ba aýtmaýar. Mydam narahat buruljiwati öýüň goşesinde. Şu oturan adam derdi ba, öýdi de zalim da, günäkär şol. Birehme adam şol. Hudaýyň ýanyna ýakas tutulýar şol. Ol enesi, ol dädesi, o äri, o heleyi ýürüýän parýaşyna bir zat bolýar, aýdan akda. Ya aýtda näme bolýar saňa diýe, aýtmaýar da. Ine men terbiyet bermeli öýde. Öýüň içinde bir kelläň agrysa ýa bir oňmaz ýagdaýyň bar bolsa, adamyňa aýt diýmeli. Saňa ýüregi awýan adama aýt diýmeli. Ya enataňa aýda bolýmeli. Ya ine şijilik üçmüliklerde terbiyet edip aýdylmaly ýagdaý daşy. Bir neçe günden soňra ya aýtýar ya aýtmaýar, mydam içinde narahatçylyk galýada. Hatta şumal ilüniň içinde öýdi bir dert daşy zindigiyle dargamadan çürüm. Oham zenana şeyden sen telafi etjek bolsam, erde şey diye ya mydam narahatçylyk bolýardy. Bir hefte, 2 hefte ya bir ay, 2 ay soňra aýtdy, on gaýtam öňküden meter ýürün, wagt şomuga aýdaga da dik galýar.
Ohum innişmahal ey cemaatla. Bir denana ya bir derdi narahatçılığı var da näme dip aýtmaýar şonu. Her müşkil bolsun ha. Delil näme aýtmaýar? İki delili var aýtmaýarlygynyň. Hamany bir denana ya da fark etmeýär da. Narahatçılığı var, kellesi ağrıya ya başka bir müşkil var. Aýdasaň boljak özde. Aýtmaýar, iki delil sebeple aýtmaýar. Bir aýtmaýarlygy bir öz ýandan şu kellesi ağrıyan ya dişi ağrıyan öz ýandan özü hesap etýär. Şäherimiň elinden zada geljek del, ondan çyrim aýtmaýyn diýe. Ya şi denanamyň elinden zat geljek del, ondan çyrim aýdyp ýürmäýin diýe. Ine bir iştiba. Elinden zat gelmese de pikrin rahat etmeden çyrim aýtmaly bolar ahim. Gaýtaýdyn, şu şu denanaň elinden zat geljekde, emme sen şerik zindigiň üýüň içinde ýaşap biren bolansaň, heley bolansaň, enata bolansaň, elinden zat gelmehidi, şonu rahat etmeden çyrim aýdylmaly bolar. Din wurrunşy. Allah'ın buyruğunun, Resulullah'ın buyruğunun eteğindeki edep terbiyetlerdendir cemaatla. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam näme diye? Emir aleyhissalatu vesselam bi haddiş şifari ve en tuara minel behaim. Ravah İbn Majah vel Beyhaqi. Peygamberimiz aýtdy, malyň damagyn çaljak bolsaň, bıçagyny malyň gözüniň ardyna kesgir etme, şoň içi ýanmasyn diye. Gabatda kesgir et diye. Şoň ýüregi ýanmasyn diye malyň. Şu adı näme şu ýagdaýyň? Allah'ın beraberine, Allah'ın mahluklarının beraberine edepli olmak da, terbiyetli olmak, giyin olmak, hakıllı olmak, insaniyet yüze çıkarmak. Gaýtaýdyn, malyň damagyn çaljak bolsaň, bıçagyň kesgir edende, iýga çekende, daşa kakanda bıçagy, malyň gözüniň ardyna çekme, beýrekde çek diye. Malyň ýüregi agyrmasyn diye. Heyvanı şeyittirip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam rahmet edip ummatına ders aýdyp öti. Erheleğin arasında näme bolmalyham? Oğul giden ataň arasında näjire bolmalyham? Rahm we rahmet ýürümeden çyryp. Elinden zat gelmeýär. Gelmese gelmen tarafy rahat etmeli. Yine bir aýtmaýarlygynyň delili, iki delili bar. Ya elinden zat gelmeýär diýen. İkilenci aýtmaýarlygynyň delili aslında adam hesap edenler öz denanasyny ya äherini ya enatasyny bir ondan beter bidirek ulugu nädir? Tekebbürlük etdi adam. Erziş gaýyl bolanak şoň ýüregi ýanýarlygine. Ihtiram oýanak tarafa. Yani şu kellesi ağırıp duran adam, havası ýok adam, hamana adam saýtýarda näme bolýar saňa diýip ýa denanasy, aslında şoň kifine ähmiýet beren akta. Aýyrsana dik aýtdy. Allah'ın ýanyna gaty günahkar bolar. Tekebbürlük etmeliler. Çi denana bolsun, çi bolsun, çi enata bolsun, çi oğul gyz bolsun. Bir dogry tekebbürlük Hudaýmyň söýýänlerdir. Allah'ın dinine en akılsız terin, sadaydin en akmak terin adam tekebbürlük etýän adamdır. Hususan özünün içerisine. Näme diýip onu tahkir etmeli? Her hal nikah ba şoň. Aqd ba nikah ba zinanasy şoň. İhtiram oýmaly. Enata ihtiram oýmaly. Oğul gyda ihtiram oýmaly, we dogullara da ihtiram oýmaly. Aýt näme bolýar diýse, şonu rahat etmeden şunu aýdyp goýbermeli. Tekebbürlük etmeliler la. Ulamalyň biri aýdýar, Ra'aytu fi't tawaf rajulan bir adamy men Mekke'de hacda kan bir adam gördüm diye. Kaç derman görüňler. Ola bitin Türkmen oğullara, ondan sonra bitin ehlim cami-i beşeriyette ýaşap biren adamlaryň gulagyna barsaýdy da. Mana ders zindigiň ýollary ha bu görüňler. Ýaşaman görüňler. Nur görüňler bila. Bir alimlaň mira diýer, hajda kan bilaýtýan görüň mol
500 yıl, 600 yıl, 700 yıl bundan ol geçen vurrun. Emme her zamanla yürüyüp birin vurrunlardan. Ay kadim vurrun değil lan. Näme deyip bir zat kanun bolsa ol kıyamata çeli yürüyüp duruyor. Son ol bir bername ki Allah koyup dur onu. Onu yıkıp bolmaya. Çırağ-ı Irak'ı izzet berfuruzet her an ki puf konet rişeş beshuzet. Hudayın yakıp koyan çırasını söndürecek adam öz gözgaşı yanar. Çırağ-ı inik'i hak yandırdı koydu, anikim püftüydü sakkalı koydu. Hudayın yakıp koyan çırasını söndürecek adam öz gözgaşı yanar. Hit kalar. Hudayın da koyun bernamasının biri, her kim tekebbürlük etse basım zelil oluyordu. İnni misalını ödden, bir büyük alimden miray diye men hacıdadım. Hacıya giden adamlık dikkat edin. Hacıdadım diye. Kabe'nin taşından tavaf edip durduk diye. Ulu millet, ulu musulmanlı Kabe'nin taşından aylam durdu. Emme bir adam vardı, özünün kudretine, şevketine dayanıp, evinin 3 tane hadım koyup, gelin adamları, evindeki adamları itikleştirip, özünü yollaştırdardı diye. Hacıda bir adamı gördüm, evinde 3 nefer adam durup, biz de önküsüyle hacıda kalk, Minaden daş atmanı cemeratı var yakak, menni gözüm menen gördüm şu adamları. Evinden çıkan hele erkek bunu tutup zıngıyadı. 5-6 nefer rahat geçsin deyip. Te daş atmanı var yanca. Huday o tekebbürlükten saklasın. Oğmula adamı gördüm, hey evindeki adamları itikleştirip, yıkıştırıp, şuna yol açıya diler. Emme zaman durmuyor, zamana ilanmıyor. Bülbüller hücum eden havalı bağlar. Bilbiller hücum eden havalı bağlar. Bilbil senden geçer, fağan evlenmez. Yağışlı, yağmurlu, ömürlü dağlar. Mahtumuli şan aytiye. Yağışlı, yağmurlu, ömürlü dağlar. Siller senden gider, duman evlenmez. Hemişe yalpırlap durur mu kadimesin. Makam derstir, kepleyene ve eşdiyallere. Yağışlı, yağmurlu, ömürlü dağlar. Ovudan dağlar. Siller senden gider, duman evlenmez. Madamlık durmuyor. Zaman evlenni, o adamı gördüm. Sümme ra'aytuhu ba'de zâlike bimuddet ala cesri Bagdad, ala zülleti vel inkisar, ala sual. Ol Kabe'de adamları itikledip duran adam, Bagdad'ın köprüsünün üstünü adamların defelep duran adamsı olup durur. Horlanıp durur. Kara kırı olup yatıydı diye. Bagdad'ın köprüsü adamların bir şu zamanında has adamların bir sadece aysak bir bük görüp kıyafalıp bir ovadan şumal parklı yanık bir özünü kovuryan adamların bariyen yermiş. Şunun içinde bir horlanıp defelenip yatanmış. Barayıp gözledim, bir tanışvır niye bir? Gördüm o hacıda Kabe'nin devrevini adamları itikletip duran adam. Ne oldu sana dedim. فقال لي إني تكبرت في موضع يتواضع الناس فيه فابتلاني الله عز وجل بالذل في موضع يترفع الناس فيه. Ona aytti adamların pespel olmalı yerine adam hem yerde pespel olmalı ki ama o tayi hem Kabe var ve hem Müslümanları itiklemek ve itiklemesizlik yağdayı var. Yavaşça açıktan Türkmen malay maslahat diye adamların yağdayı bilen aylanıp durmalı yerde pespel olmalı yerde tekebbürlük ettim. Hay kıyaf almalı yerde özümü köközmeli yerde Allah beni yere soktu deyiptir. Qaytay deyin. Pespel olmalı yerde özüme nemme kadiydim. Hay bir tadı ovadan olup gezmeli yerde Allah beni defeletip koydu deyiptir. Gelinin içeriğin görürünü, erin beraberine, hileyinin beraberine, oğlun uşağı doğullarının ve beyliki Müslümanlarının doğullarının beraberine tekebbürlük edip inni yankı görürün içeriğin görüründü da nemmol yerliğin aytmani
mıdam üyde narahat da. Şu zenanı ya şu ya şu oğlun ya qil. Mıdam narahat, üyün içindeki adamın ya hilin bağırın yak gezip, hiç aydan akta tekebbürlük edip. Ol aytmalı. Ol bir hükmen aydılmalı yağdı. Yen aydın, enemiz Hazreti Ayşe'nin özü, ya Resulullah kellam ağrı ya diptir. Resulullah aleyhissalatu, ahlime rahmet, tamam peygamberliğin tacı. Bel ana ve ra'se, min kellam sen kellamdan meter ağrı ya diptir. Ene pespelçilik şi. Ene zindigin yolu şi. Ene mana şi. Ene Müslümanlığın işbili gurrun şi. Yaradan Allah, yaşayışını edip, terbiyet, ırsal, iman bağlılık, emniyetten dolu etsin. Nefere